Yurdumuzda giyinden bellenýän şany tene. Hasyl toý münasibetli. Aragum derýasynyň boýunda aýdym saly bayramçylyk dawarasy giyinden ýaýlananyrly. Bayramçylyk dawarasyna atnaşlary bir ýerde yurdumyzyň medeniýet we sunugy dostlary özleriniň aýdym saly çykyşlary bilen garşyladylar. Olarda berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne hormat prezidentimiň başçylygyna hemde gahrman arkadamynyň saýasyna amala aşyrylýan äger türlü üstünlikler şeýlede hasyl uslatlarynyň wasfy şefer beýan edildi. Dörlü aýdym saly çykyşlardan soňra hasyl toýunyň dawrana atnaşlar bir ýerde giňden ýaýlananyrlan sergini sinediler. Açyk asmanyň astyna guralan sergi ýurdumyň owy hojalyk we gaýtadan işleýän senagatyna Aşgabat we arkadaş şeherleriň şehir gurulşygyna gazanlanan üstünlikler bilen tanıştyrly. Mälim şäheri Sewitin iri, işewer, medeni we sport merkeziniň halkara hyzmatdaşlygynyň ikrar edilen merkeziniň derejesine eýe bolan paýtagtymyz Aşgabat, Döwrewap, Çaltdepkin üstýän şäheriň öýül boşly keşmini özüne jemleýär. Bu ýerde ähli işler Aşgabaty dünýäniň iň owadan we ýaşamak üçin iň amatly şäherleriň birine urmagy gunukdurlanýar. Paýtagtymyzyň gözelliklerini emele getirýän hemde ýokary hil we dünýä ölçegleriniň derejesine bina edilen ajaýyp binalardyr disgalary şeýlede ýakyn geljekde meýilleşdirilýän işleriň tassamalary bilen tanışmak hemmelerde uly täsir galarýar. Tanışlan dowamyna bellenşýäli Aşgabatyň oň disgalarynyň binagarlygy, kaşaňlygy we milli öýül boşlugy bilen tapatlanýan ajaýyp görnüşleri şäheriň ullan kiçe we her bir ýaşaýjysynyň hemde mihmanlarynyň ýüregine orna alyp mehriban paýtagtymyza bolan gowanjyny we buýsunjyny artdyrýar. Türkmenistanyň baş şäherine gahrman arkadamynyň ýoly goýan başlangyçlary esasyna we arkadaly gahrman serdarymyzyň şol başlangyçlary dowam edip we üstürip alyp barýan ýygy devlet tagallarlary bilen durmuşa ýetirýän dürli maksatly şäher gurulşyk tassamalaryna gözellik we amatlyk binagarlygyň iň täze gazananlary asyrlardan bäri dowam edip gelýän milli binagarlygyň däpleri hemde halkynyň durmuşynyň aýratynlyklary sağlaşyp goşdurulýar. Şoňorada berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne mehriban diýarymynyň çar günjeklerini şol sany ýurdumynyň baş şäherine amala aşyrylýan äger türlü işler gahrman arkadamynyň we arkadaly gahrman serdarymynyň atlary bilen aýrylmaz bagyş kıllar. Sergide ýurdumynyň owy hojalyk we gaýtadan işleýän senagatyna gazanlylan üstünlikleriň beýan edilmegine aýratyn orun berilipdir. Çünki bu ulgamlar watanymyzda türkmen topragynyň hasyllygynyň rızkyly bereketiniň göz başydygyny, alyk bolşylygynyň üçünçiligini ýyda çykarýar. Bir ýerde bagşy saýdanalaram özleriniň bayramçylyk çykyşlaryny gorkadylar. Şullar faklarym ýerlerinden bol hasyl torpunaryň ýerlerinden alhamalyň arkadagyň döwründen destirhanyň mygmaty sen hasyl toý gül watanyň gymmaty sen hasyl toý. Mälim şäheri gadymy we baý ikrançylyk medeniýetiniň ýurdu hökmüne Türkmenistana herki wagtda topragy ihlasly çemeleşmek täze many mazmuna eýe bolýar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamynyň owy gojalyk podogyna başyna başlayan giň gerimli özgertmeleriň herki wagtda hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň başdanlygyna üstünlikli durmuşa ýetirmek netijesinde ýurdumynyň owy gojalyk podogy hil taýdan täze derejelerde çykarylyp watanymyzyň ykdysady kuwatynyň pulturlandyrylmagyna halkymyzyň durmuş hal ýagdaýynyň ýygrigdäl ýokarlandyrylmagyna ýardam edýär. O hojalyk podogyny döwrüň talabyna laýyklykda muny meýlekde ösdürmek maksady bilen giň gerimli çäreler durmuşa ýetirýär. Döwrawa tehnologiýalar, alymyň we tehnikanyň iň soňky gazananlary, öňde barjy tejribeler giňdir ornaşdyrýar.
Şunun bilen baglanykda owa gojalyk puwdugynyň kanunçylyk, hukuk bünyady döwrüň talaplarına laýyklykda ösdürilýär. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne, hormat prezidenti bilen kararlaryna laýyklykda owa gojalyk toplumyny ulgamlaýyn dolandyrmak we işini kämilleşdirmek maksady bilen deneçilik, ekrançylyk we paýtaşylyk ilmi baglyk institutlar döredildi. Bu işler ýurdumynyň owa sena toplumyna amala aşyrýan özgertmeleri üstünlikli durmuşa geçirmäge, ony hil taýdan täze derejelere çykarmaga, owa gojalyk ekinleriniň hasyllygyny ýokarlandyrmaga, hemde adyk senagaty puwdugynyň ösdirilmegine ýardam etmäge mümkinçilik döredýär. Belenşäle daýhan birleşikleriniň maddi enjamlaryň binýadynyň pogtalandyrylmagyna aýratyn ünsürlýär. Olara belirlenen tertipde ekinlere ýygy işlerini geçirmek üçin traktorlar, owa gojalyk tehnikalary we enjamlary berilýär. Daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleri öndürmek we eksport edilýän haritlaryň önümçiligini ýokarlandyrmak boýunça döwlet maksatnamalarynyň kabul edilmegi, milli ykdysadyýetimiziň adyk senagatyny ösdürmegiň halkamyzyň ýokary hili adyk önümlerine bolan isleglerini kanagatlandyrmak ýolunda möhüm ädim boldy. Owa gojalyk puwdugyny diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek maksatyndan ugralanyp, anyk şäherler durmuşa geçirilýär. Deneçilik we paýtaşylyk bilen bir katarda ýurdumyzda mallarçylyk, guşçylyk, ýüpekçilik, bagçylyk, miýweçilik, üzümçilik we owa gojalyk işewerliginiň beýleki ugurlary işçiň ösdürilýär. Daşoğuz, Lewat vilayetlerinin ekrançylary şalynyň, Mary vilayetynyň ekrançylary bolsa, Gam çugurlarynyň bol hasylyny ýetişdirýärler. Mallarçylyk gojalyklaryna iri şahly mallaryň, dowurlaryň, düýeleриň, guşlaryň başdan artýar. Ýurdumyzda alyk bolçylygyny öýretmek maksady bilen degişli urda iň gowy dünýä tejribesiniň öwrenilmegine we ornaşdyrmagyna, urda halkara hyzmatdaşlarynyň giňeldilmegine, şeýle-de Birleşen Milletler Guramaty hemde onuň ýürütülýän edaralary bilen netijeli gatnaşyklaryň ösdirilmegine aýratyn ünsürlýär. Hususan Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramatynyň alyk we owa gojalyk guramaty bilen hyzmatdaşlyk işleňleşdirilýär. Gurama owa gojalygyny daşky uşagyň täsirlerine uýgunlaşan usullar esasyna ösdürmekden, adyk önümleriniň howpsuzlygyny öpüşen etmek ulgamyny kämilleşdirmäge şeýle durnukly ösüş maksatlaryny etmekde Türkmenistanyň ähli tegallarlaryny işçiň gollaýar. Soňra dawaralar bir ýerde türkmen toýlaryna mahsus derejede guralan bayramçylyk sahnasynyň öňündäki meýdançada dowam etdi. Dawara ýygnalanlar hormat prezidenti bilen garaşsyz kemişeri beýtara Türkmenistanyň edermen owa dähmetkeşlerine, hasyl ustaatlaryna we ähli halkyna ýewren gutlugyny ulunsyna diňlediler. Onda owa gojalyk işgärlerini çekýän ihlasly we tutanýaly dähmeti netijesinde sahabatly türkmen topragyna ekinleriň bul hasylynyň ösdürip ýetişdirilýäni, adyk bolçylygynyň hasa pogtalandyrylýany bellenýär. Edermen gallaçy, paýtaçy daýhanlarymyz bolsa, döwlet tarapyndan berilýän kömek golluglarynyň netijesinde bereketli türkmen topragyndan bul hasyl öňürmekde ähli gujur gaýratyny gaýgyrman, pek ýürekden halal zähmet çekýärler. Soňra owa gojalyk puwdugynyň işgärleriniň adyndan hasyl toýy münasibetli hormat prezidentimize 2021-nji ýylda doglan Keremli atly milli renkli ajaýyp ahalteke bedewi sowgat bermek dawarasy boldy. Dawaratnyjylar owa dähmetler şahyny edýän ýygydan aradylary, ekrançylaryň netijeli dähmet üçin döredilýän şertler üçin döwlet başlamada tüý sürekden hoşallyklaryny beýan edip, täze dähmet üstünlikleri bilen garaşsyz beýtara Türkmenistanyň gülläp esmegine öýlanyň mundy meýlekde goşak-goşakdyklaryny anlanyrdylar. Soňra bayramçylyk sahnasyna aýdym saly çykyşlara giň orun berli. Ýurdumynyň aýdymçylary, meşhur aýdymsa toparlary ustaatlyklaryny çykyş edip, öz zekin ukyplaryny görkezmek bilen dawaratnyjlara toý şatlygyny paýladylar. Medeniýet işgärleriniň we sulgur ustaatlarynyň ýerine ýetirmeklerine berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamynyň saýatynda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyzyň ýol başlygyna amala aşyrylýan beýik işleri wagt edýän joşguny çykyşlar benetden ýanglandy. Aýdym saýlaryň owady hasyl toýunyň toýlanşyna bayramçylyk öwüşgüni çaýdy. Joşguny çykyşlarda garaşsyz watanymyz hemde täzeki döwrümizden ägirt uly özgertmeleriniň başyna başlayan türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamynyň beýik işleri, şol işleri dowam edýän hormat prezidentimiň gazanýan ul üstünlikleri, mehriban toprağımyzyň rızkal bereketi we gözelligi, müdümi adamlar kymmatlyklary wasf edildi.
şunda diýipgini ösüş we rowaşlyk ýoly bilen ananly variant Türkmenistanyň taryhy sarlaşyk goşdy. Soňky ýyllarda hormat prezidentimiň tagalasy bilen ýurdumyň durmuşynda möhüm ähmeti wakalaryň aýdym sarlaşyklar bilen utgoşdurmagy asly däwe urly. Munyň öňde ýurdumyzda aýratyn ähmet berilýän asly işleriň ähmetini hata belende götürýär. Häzirki döwürde ýurdumyň ähli uglary boýunça gadanýan ösüşleri wagt edýän aýdymçylaryň, sadanlylaryň we sanatçylaryň çykyşlaryna konsertatlylar uly okunetlik bilen tomaşa etdiler we şowkuny el çapışmalar bilen artistler alkışladylar. Ýurdumyň durmuşynda bellenýän hasyl toýunyň aýdym sarlaşyklar bilen utgoşdurmagy ata watamyzda iň galbly meden çäreleriň ähmetini hata belende götürýär. Şol wagtda konsertiň dowamyna gyçkyşlar halkymyň jewitliginiň hemde dörejilikli ähmetiniň we alkamynyň bayramyna urulyp, hekim paýhap ummany magtym bolup pragy ýylynyň anamly ruhy bilen we şadyan adamlara ýetgen ýalyna iýtilmejek joşgy berdi. Hasyl toýy münasibetli guralan konsert Oğatnozların, onların baştan geçirýän buýsanç we bagtýarlyk duýgularyny aýdymlykla gösterdi. Aýdym fazy şowkuny çykyşlar, kun keýsenäniň toýlanmagyna münasip bayramçylyk öwüşgüni çaýdy. Medeniýetli din jalyp, hasyl toýunyň bellenmegini üpmetmekde medeniýet we sungat usbatlarymyň gatnaşmaklaryna geçirilýän şeýle çäýerler, owa hojalyk we adyk tenagaty podogynyň işgärlerini we ähli ýerleşmelerini ruh oýnatligini kimde watansöýçilik duýgularyny artdyryp, olaryň geljegi bolan önämli has berkidýär. Oralan bayramçylyk konserti ýurdumyzda medeniýet we sungat ulgamynyň ösdürmegine, şol sana artistlaryň, sadanlylaryň, ýerine ýetirjileriň öz dekil ukyplaryny dowla derejede açyp görkezip bilmekleri üçin döwlet derejede uluslararýanyna aýdym şaýatlygy. İnsanlaryň ruhynyň galkynmagyna ören täsiri bolan aýdym saryň ýakymly berek owadynyň hemişe adamlaryň himmasy bolmagyny gadanmak ýurdumyzda gahryman arkadamynyň ýoly goýan we arkadaly gahryman serdarymyň hukukda dowam edip alyp barýan işleriniň ileri tutulýan möhüm uğurlarynyň biridir. Şoň barada geçirilýän şeýle meden çäreleriň hemme tarapdan guramaşylyk derejesine uly ähmet berilýär. Munyň şeýledigine buňky konsertiň dowamynda göz ýetirmek boldy. Sahna bedeginden başlap, artistlaryň ýerine ýetirýän eserleriniň mazmuny bilen gawap gelýän olaryň lawaslaryny şen ählidat, şol sana sungat ustaatlarynyň hereketleri de otgoşup, tomaşaçylarda uly täsirler döredýär. Şeýle bolan soň hasyl toýunyň hormatyna guralan konsert mazmunyna münasip derejede geçip, tomaşaçylaryň dowamly el çarpışmalaryny gadandy. Bu orta artistlara täze hyjy, joşgyn we ilham bagş edýär. Umuman dörejilik toparlary özleriniň aýdym sarlaşyklaryna watanmadan berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne ýeten bilen sepetlerini hormat prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyň parasatly ýol başlygyna zähmetli halkymyň gazanýan üstünliklerini joşgyn wasp etdiler. Şeýlelikde hasyl toýy münasibetli guralan dawralar gahryman arkadamynyň saýatyna we arkadaly gahryman serdarymyň ýol başlygyna owa tenaga toplumynyň galkynçly gadamlar bilen barka öňe gidip milli ykdysadyýetimiň durnukly ötüşiniň üpsündirmegine ulgamyň işgärlerini münasip paýyny bardygyny äşkär etdi. Yaşadın arkadağımı, arkadalı kahraman serdarımı. Hasıl bolçuluğu yurdum bayılı, bereket saçağını açın yolumu. Yaşadın arkadağımı,